Salam ährewan doganlar. Hatay dilini, türkmen dilini öwrenýär Natly kanalyma hoş geldiňiz. Bugünkü sapamyzyň esasy mazmuny täze sözlerden ibaret bolup durar. Ýani bilşimiz ýaly bizeýem 2-3 video boldy. Hatay dilini öwrenip gelýänimizden bäri şol esasy videolarda hem Hatay dilini öwrenmek üçin näme zatlary bilmeli barada aýdyp geçildi. Bugünkü videomuz bolsa şol başdaky 3 etabyň 3-njisi bolup durar, ýani hieroglifler hakynda. Indi biz erkime ýaly, ýani käbir öwrenjilerde şeýle düşünje bar. Hatay dili diýilse, gönne hieroglif öwrenip başarmak aýdyp düşünýärler. Ýok, ilki hierogliflere geçýänçe öňünde biraz bilmeli zatlarymyz bar. Olar öwrenilmezden soň hierogliflere geçýär. Ine şu video hem şondan ibaret bolup durar. Ýani biz täze sözler öwrenir, şo täze sözleriň içinde şu hieroglifler näme gelýärmeli, olary näme gele gamaly. Ine kıskaça şular barada bolar. Ona näme 1 minutumyzdan sarf etmän gönül öwrenmäne başlaýalım. Biziň ilkinji sözümüz hem salamdan başlar. Ýani Hatay dilinde salam diýmek ni hao. Ni hao. Görýän bolsaňyz sözde 2 bogan bar, ýani ni we hao. Her seniň üstünde tonlar bardyr. Olaram haýsy tonlar? Elbetde 3-nji tonlar. Geçenki videoda tonlar barada aýdyp geçemde bir zat bellek geçipdim, ýani käbir ýene bilmeli ýerleňiz bar diýip. Ana şo bilmeli ýerleňiň birinjisi hem şu ýerde, ýani 2 tane üçlük ton gelse sözüň içinde şonuň birinji tondaky 3-nji ton gönü 2-nji tona geçýändir. Ýani 2 üçlük ton ýazylýar, ýöne aýdamazda 2-nji tona açyrýar. Ýa-ni mysal alsak, ni hao. Ni hao. Ünsürseňiz, men 2 tane üçlük dokyan däldir. Ni hao diýen däldirin. Gönü 2-nji açyrýan. Ni hao. Ne şeýlerak. Indi bolsa 2-nji sözümize geçelim. Ýani 2-nji söze geçmeden birinji sözi öwrenýär we şu üstünde hem 2-nji sözi öwrenýär. Ýani ni hao daky ni bu sen diýmek. Aşol ýerdäki hao bolsa gowy diýmek. Onu ikisini goşmak bilen salam bolýar. Aýratçylykda ýasak, ana sen gowy bolýar. Ýöne bu ýerde bize ýene bir zat çyk ýetanak, olam biziň işligimiz. Äger işlik hakda aýdyp geçmekçi, ýönelik şunu belleýär. Ýani ni bu sen bolýar, hao bu bolsa gowy bolýar. We biziň 3-nji sözümüz bu işlik sözi bolup gidýär. Ýani şol işlik Hatay dilinde iň esasy we iň möhüm işlikleriň biri hasap edilýär. Näme üçin? Täze sözlemde başga işlik ýok ýagdaýynda şol işlige dayanmaly. Ol hem ş. Ş türkmen dilinde aýdamazda ol bolmak bolýar, ýani dir goşulmany berýär. Elbetde biz sözlem içinde onu terjime edemizok. Mysal üçin sen çınar diýjek bolsak, ilki eýesi, soň işligi we onuň dolargyjy bolup gitmelidir. Ýani ni shi qi na. Ni shi qi na. Birak atdy bir kyndan, şeýle däme? Indi şu şyny bir ýan barlykda sözlem dönsek, indi onuň ýoklugy ama. Ýani sen çınar dälim diýip bilýär. Şeýle däme? Onu nähili onu aýtmaly. Ýani sende bir sözlemi ýoklugy açak bolsak, işliň öňüne ýok sözüni goşaýmaly. Mysal üçin sen çınar däl. Bize däl sözüm soňuna. Hatay dilinde bolsa şol işliň öňüne goýulýar. Ýani ni bu shi qi na. Ni bu shi qi na. Ünsürýäňizmi? Hasam siz näme ünsürmeli? Ýokluk sözüne. Ýani ýokluk sözü Hatay dilinde näme diýilýär? Ona bu diýilýär. Bu, ýani b, u we 4-nji tonna. Bu. Bu da diýmek ýok diýmek. Bizde sözlemiň barlyk formulasyny, ýokluk formulasyny öwrenmek. Ýöne biziň 3-nji formulamyz hala hukman bilmeliyimiz. Ol hem soraq sözlemi. Esenlik bir sözlemde barlygym bolýar, ýoklugym we soraq sözlemem bolýar. Indi şonu soraq sözlemini nähili düzmeli? Soraq sözlem düzmek üçin sözlemiň soňuna bir söz goşulýar. Olam Hatay dilinde ma diýilýär.
Yani hiç geli toňsuzmay ma. Indi mesal üçin sen çynarmy diýjek bolsak, nädip düzers? Elbetde ni shi qi na ma. Ni shi qi na ma. Gelin ýene bir gerek üçüsini gaýtaralım. Sen çınar. Ni shi qi na. Sen çınar däl. Ni bu shi qi na. Sen çynarmy? Ni shi qi na ma. Kynçylyk çekeniňiz barmy? Düşünmeýän ýeriňiz barmy? Hokman ýagdaýda kommentariýada görkezem. Şeýtmek bilen men siziň ýagdaýyňyzy bilip duraryn. Gelene bir at sözüni öwrenelim. Yani muallim sözüne. Muallim sözü Hatay diline lao shi bolýar. Yani iki boğun, birinci boğunumuz üçüncü ton, ikinci boğunumuz birinci ton. Indi bu muallim sözüni hem ýaky barlyk ýokluk sorak sözlerine salamyda nähili bolýar. Mesal üçin, sen muallim, ni shi lao shi, ni shi lao shi. Eger sen muallim däliýjek bolsak, ona näme bolýar? Elbetde shi işleminiň öňüne bu ýokluk goşulýar. Yani ni bu shi lao shi, ni bu shi lao shi. Ve üçüncü formulamız sorak sözlemi. Ol hem näde edilýär? Yani sorak sözüm belgimiz, yani many sözüm sonu goýar. Sen muallimmi? Ni shi lao shi ma? Ni shi lao shi ma? Ne şeylerek? Gelin ne bolsa, hemmeňiz birlikde bir gönükme işläliň we şol gönükmeň üstü bilen geçirenlerimizi gaýtalalım. Gönükmeniň şerti, men size Hataýça aýdaryn, siz bolsa şol terjimesini kommentariýada ýazmaňyzy isleýärin. Yani ni hao, lao shi, bu, hao, ma, ni. Eger jogaplarynız dogry bolsa, men hokman ýagdaýda ony like bilen tasdiklaryn. Ine Mehriban doganlar, şuňky sapamyzyň esasy mazmunlary şulardan ibaret. Yani biz şuňky sapamyzyň dowamyna salamlaşmany, sözüm düzmäni, ýoklugyny, barlygyny we sorak sözlemi barada bir näçe zatlar öwrendik. Egerde tapak düşünükli bolsa, maňa like goýmaňyzy, agza bolmaňyzy hem-de aşagda kommentariýada düşünmeýän ýerleriňizi görkezmäňizi sizden isleýärin. Elbetde hem bu videonu öz dostuňyz bilen paýlaşmaňyzy isleýärin. Ona näme Mehriban doganlar, indi tapak görüşýärçek, hoş da bolun.